suunlar qıspaslı soň üçin men şunu okaýmelli, ýa-da barsaň men gazagy bolmaz. Ýöne goşgam däl, ýöne okaýnan. Qış geldi. Görüň gözelligi. Gaýmala ýar gar. Gaýyp gonýar, göwnüň ötürýär. Qışyň uzagynda gezmeli ýaryn gar goşaman gitdigi gatalýar. Giden göz ýetme gonuşly garap goý, kam goşsalyk bir sowmy gelýän gar üýjer goýa garşydasyna guzurny gaýratyny görkezýär. Garaplan geçip gelýär, gursokdan güňlüýär, gir goloýdaky gapydan gögümel gollarmy galgaýan gyzynyp garşyma geçýär gaýtadan. Qışa garşy gidýän maqawanyp gykulap, gaýyp gün watarymdan qaymak çagar galňap gonjumdan girýär, gudul gaýa garşy goýýar gadam. Gözetim gysalýar günnüň güni. Göge garaýar görünmeýär gün. Qasylmakdan gorkmakdan geçen gaýyn gaňrysyna gaýdýar gün. Gyýrýar qışyň garana garap. Guduranmy gatwyrmy gojagoş. Gujok girip garşylýan gelle gün gussolarmy garoş. Goy garo goşulyp garlysyn gumy. Ganrysyn geljekde gülälekleri. Gere gelenne güllänne güller, gyýylar görsün gyzyl gülälekleri.